Halypa bilýäňmi? Bileňokmy? Dagystanlylar kawkazlylar. Bolýa dünýäde iň söýgüli millet, söýüşýän millet haýsy millet? Hindistan diýýär, onuň durmuş gowy. Bärden gaty geldi. Bolýa dünýäde iň köpelgüç millet, köpelýän millet haýsy millet? Hytaýlylar. Elbetde, şu Perhatjan size-de hindileňki ýaly söýgi ozalam bar bilýän, ýene-de arzuw edýän. Dagystanlylaryňky ýaly ýaş, edil şu hytaýlar ýalam köpelmäni arzuw edýän. Merdan, iň myhmansöýer millet haýsy millet? Ýa daş türkmenler dogry dälmi? Daşoguzam millet. Häzir toý gutarýar, türkmenler diýip Merdan jogap berýär, men merdançylyga myhmançylyga barýas. Bolýar Merdanjan, janyň sag bolsun. Bir el çarpalyň mähribanlar hemmämiz bilelikde. Şu bizi sylan Hudaý sylasyn. Perhatjan gapyňa toý diýip geleli. Şu şuny ýeke-täk nokat komda görjekdirmi soň şu wideony? Bolýamy kän prosmotr bar seniň şondan. Janyň sag bolsun Merdanjan Şajan ýadyma şol şat çaga döwrüm salar ýaly aýdym aýdyp bersene. Meniň dost sözüne teşne göwnüm galar ýaly aýdym aýdyp bersene. Gürzüsin aýlanda otly ýyldyrym aryş elden gaçyrmyş yşky bulguryn. Ýazyrsyn süýnüp barýan ýyllaryň ýazar ýaly aýdym aýdyp bersene. Ýüregiňiz bar ýüregime ýanaşyp gideýin men duýgulardan azaşyp sekiz jennet lezzetinden azajyk Çiler ýaly aýdym aýdyp bersene Günleriň sessizje hoşlaşýanyny, Baharyň golaýlap gyşyň geçenini, Özümiň özümden daşlaşýanymy Biler ýaly aýdym aýdyp bersene. Ýörite ýigitlerimiz Şamammet Hanmammedow meşhur aýdymçymyz. Baş üstüne. Aman Maksatjan. Giden dileglerine menem goşulýan dostum. Toýuň gutly bolsun Perhatjan. Ýaş dynjy bolsun. Söýgülim ýatlaýan gollarym baglar. Garaşdym sen aýyp diýen ýerlere Men saňa garadym gara ýerlere Galypdyr uzakda.